Gipleyer Azatlyk radiosu. Akşamyz hayrly bolsun gaderli dinleyijiler. Şun 2017-nji ýylyň 9-njy oktýabry hepdeniň duşanbe güni Habarlar gündeligi gepleşigimizde başlaýarys. Programmamyzyň esasy bölümine geçmeden odol günün käbir möhüm täzelikler bilen tanyş boluň. Olar bilen sizi men Sehra tanışdyrýaryn. 9-njy oktýabrda Gyzyl Haç Halkara Komiteti şu ýyl Owansandaky hüjümlerde özüniň 7 işäriniň öldürilmeginiň ideýany ýurtda alyp barýan işlerini düýüp götör kemelçekdigini elan etdi. Gyzyl Haç Halkara Komiteti 30 ýyldan gowrak wagt bäri Owansanda hereket edýär we bu ýerde toparyň iň uly 4-nji insanperwer ýardym programmasy ýerleşýär. Gyzyl Haç Halkara Komitetiniň eden çykyşy Owansanda hereket edýän ýardym toparlarynyň howpsuzlyk şertleriniň barha ýaramazlaşýandygyna ünsü çekýär. Tövekkelçilige garşy görüşmek biziň iň uly problemamyza we meselemize öwrüldi diýip Gyzyl Haç Halkara Komitetiniň Owansandaky ýolbaşçysy Monika Zanarelli Kabulda media serişdelerine beren maglumatynda aýtdy. Biziň Owansanda alyp barýan işlerimizi düýüp götör kemeltmekden başga çäremiz ýok diýip Zanarelli bu kararyň toparyň hususanda ýurduň demiradygynda alyp barýan işlerine täsir ýetirjekdigini bellidi. Onuň sözlerine görä toparyň Mazar-ı Şerif we Gunnus sewitlerindäki desgalary dolu yapılar ýa-da göwrümi kiçeldiler. Bosniýa-Hersegowinyň suwdy 1990-njy ýyldaky konflikt döwründe Srebrenica sewitindäki Bosniýa musulman goşunynyň komandiri bolan Naser Oriçi uruş jenaýatlary aýplamalарynda günäsiz tapdy. Sarajewadaky uruş jenaýatlary boýunça döwlet suwdy 50 ýaşyndaky Oriçiň 1992-nji ýylda Srebrenica sewitindäki uruşda 3 etniki serbiň öldürilmegi bilen bagly aýplamada günäsizdigini elan etdi. Bosniýa armiýasynyň ýene bir eskeri Sabahuddin Muhiçem bu suud işi bilen bagly günäsiz tapyldy. Uruşda pida bolan serpleriň dogan aryndaşlary suudyň çykaran kararyna garşylyk görkezip, suud jaýynyň daşynda protest ýürüýüşini geçirdiler. Oriç 1992-95-njy ýyllardaky Bosniýa uruşy döwründe musulmanlary goramakdaky rol üçin Bosniýalylaryň köpsi tarapyndan gahrman hasaplanylýar. Şol uruş döwründe 100 000-den gowrak adam öldürilipdi. 1995-njy ýylda Srebrenica Bosniýanyň serb goşuny tarapyndan basylyp alyndy. Bosniýanyň serb goşuny Srebrenicada 8 000-den gowrak musulman erkek we oglany öldürdi. Bu 2-nji jahan uruşundan bäri Ýewropada amal aşyrylan iň aýlygynç wagşyçylyk hasaplanylýar. Qırğız prezidenti Almazbek Atambayev şu hepde geçiriljek garaşsyz döwletleriň arkalaşygy sammitine gatnaşmak üçin Russiýa etjek saparyny goýup bolsun etdi. Ol munyň sebäbini 15-nji oktýabrda Qırgızstanda geçiriljek prezidentlik saýlawlary döwründe ýowuz durnuksyzlygyň bolmak ähtimalligi dogrusynda aladalarynyň bardygy bilen düşündirdi. 9-njy oktýabrda Atambayewiň medeniýet gullugy garaşsyz döwletleriň arkalaşygy sammitine gatnaşjak Qırgız delegasiýasyna ýurdun premier ministri Sapar Isakowyň ýolbaşçylyk etjek aýtdy. Käbir siýasatçylaryň saýlaw güni jenaýat elementlerini öz içine alýan köpçüliklerin biýdüzünçilikleri planlaşdyrýandygy we bu kandidatlary ýurdun daşyndan maliýe goldawynyň berilýändigi baradaky delilleri nazara alanmazda prezident ýurtda howpsuzlygy we tertip düzüni üpçün etmek üçin iş saparyny goýup bolsun etmek barada karara geldi diýip Atambayewiň edarasy aýtdy. Bu baradaky karar Atambayewiň goňşy Gazagystany prezidentlik kampaniýasyna goşulşmakda we kandidatlaryň biri Omurbek Babanowa açyçan goldaw bermekde aýplamagynyň 2 gün soňra gawat geldi. Özbekistanyň tanymal opozisiýon aktivisti we adam hukuklaryny goraýjy Agzam Turgunow 9 ýyl tutsawlykda saklanandan soň 7-nji oktýabrda möhletinden öň azatlyga goýup berildi. Turgunow 2016-njy ýylda Islam Kerimow aradan çykandan soň prezident Şavkat Mirziýoýew häkimet başyna geleni bäri türmeden boşadylan we syýasy tutsaw diýilip hasaplanýan bir näçe aktivistiň biridir. Özbekistanyň erk opozisiýon partiýasynyň agzasy we ýurtda hasaba alınmadyk mazlum atly adam hukuklaryny goraýjy toparyň ýolbaşçysy 66 ýaşyndaky Turgunow 2008-nji ýylda biýdüzünçilikde aýplanyp 10 ýyl türme tutsawlygyna hökm edilipdi. Onuň tarapdarlary bu aýplamalaryň esassyzdygyny we syýasy maksatlydygyny aýdypdylar. 2017-nji ýylyň ykdysadiýet boýunça Nobel baýragy ykdysadiýetiň psihologiýasyna düşünmäge gönükdirilen iş üçin Amerikanyň Birleşen Ştatlarynda ýaşaýan ykdysadiýetçi Richard Thaler'e berildi. 9-njy oktýabrda Chicago Uniwersitetiniň akademigi Thaler 9 milyon şwed krony ýagny 1,1 milyon Amerikan dollary möçberindäki pul baýragy bilen hemsil alındy.
Azatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde diňlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Azatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup diňläň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Azatlygy SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar gündeligi gepleşigimize başlaýarys. Mikrofon öňünde Merdan Sariýew. Şuň Türkmenistanda ýaşulular maslahaty ýurtdaky mugt berilen hyzmatlary tölegli hasaby geçirmek we käbir milli bayramçylyklaryň bellenilýän gününi ütgetmek baradaky teklipler bilen öz işine başlady. Ahal welaýatynyň Akbuda etrafynda açylan Nowruz ýaýlasynyň Ak öýi binasynda geçýän ýaşulular maslahatynyň dowamında Türkmen prezidenti ilatyň girdejisiniň ýyldan ýyla artýandygyny we köp sanly iş orunlarynyň döredilendигini öňe sürüp ozal mugt berilen hyzmatlary tölegli etmek baradaky edildi diýilen teklipleri makullapdyr. Ýatlaýarys, Türkmenistanda suwuň, toğuň, gazyň belli bir möçberde mugt berilmegi 1993-nji ýylda ilaty sosial taýdan goldamak maksady bilen 10 ýyllyk möhlet bilen girdildi we soňra bu mugtçylygyň 2030-njy ýyla çelini saklanyljakdygy aýdylypdy. Emma soňky bir näçe ýylyň dowamında geçirilen ýaşulular maslahatynda we hökümet mejlislerinde ilatyň ýaşaýyş durmuş şertleriniň dowamly ýokurlanýandygy öňe sürilip, bu mugt berilen hyzmatlaryň tölegli hasaba geçirilmelidigi barada gaýta-gaýta teklipler edilipdi. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň özü de bir tarapdan ýurt içinde edýän çykyşlarynda ýeňillikler urgumynyň özüni dolu ödemeýändigini aýdyp, ähli ýeňillikleri ýatyrmak baradaky teklipleri gysga wagtda taýýarlamagy tapşyrdy. Beýleki bir tarapdan daşary ýurtlary edýän saparlarynyň dowamında bu mugt hyzmatlary ýurtda demokratiýanyň bardygynyň subutnamasy hökmünde mysal getiripdi. Galy berse-de bu ýaşulular maslahatynda mugt hyzmatlary ýatyrmak baradaky teklipleriň makullanmagy bilen olary salynjak tölegler, ilata ýitirjek täsirleri barada häzirlikçe hiç ýyly maglumat berilmedi. Şeýle-de ýaşulular maslahatynda Gurbanuly Berdimuhammedowa ýurdyň awraýyny artdyrmak ugrunda eden ägirt uly tagallalary diýen düşündürüş bilen eýýäm ikinji gezek Türkmenistanyň gahrymany diýen derejäni bermek baradaky teklip hem ortaga atyldy. Mundan başga maslahatyň dowamında çykyş eden medeniýet işärleri 20-nji oktýabrda bellenilýän garaşsyzlyk gününi sentýabryň aýagyna geçirmegi, şeýle-de 18-nji maýda Konstitusiýa günü bilen birlikde bellenilýän Mahtumuliniň şygyryýet gününi 27-nji iýuny, ýagny medeniýet we sunat işärleriniň gününe geçirmegi teklip etdiler. Bellesek aslynda şol gün Gurbanuly Berdimuhammedowyň doglan günüdür. Türkmen emeldarlary we mediýasy 2 gün dowam edýän ýaşulular maslahatynyň demokratik ýörelgeler we türkmen däpleri esasynda köpe görän ýaşulularyň baý durmuş tejribelerini, il halk jewsligini berkitmekde peýdalanmak, döwlet guruluşynyň wajyp meselelerini bilelikde maslahatlaşmak üçin geçirilendigini belleýär. Emma Azatlyk radiosy bilen söhbetdeş bolan Türkmenistanlylar hakykatda ýaşulularyň propaganda üçin ulanylýandygyny, olara hiç bir zat barada öz başlyk pikir aýtmak mümkinçiliginiň berilmeýändigini, maslahatda ilatyň %100 bolan kynçylyklarynyň asla gozgulmaýandygyny aýdýarlar. Maru welaýatynyň Bayramaly etrawynyň agy ýutup daýhan birleşiginiň ýaşaýjysy Hurmadaýda ýaşulular maslahatynda beýan edilýän ýagdaýlar bilen hakyky durmuşyň arasynda uly tapawudyň bardygyny aýtdy. Halk şol aýdylan oktyp naýyrda bolup durlar. Aýdaýmaly welin diýip halkyň islegi aýtdyrmak. Halkyň şol gazanjy etýän potratlaryndan paxta, buğday, şolar barada, şolaryň tavsyran kiýiliniň girdejisi barada. Şuday hallara girdejimiz az bolýa, maşgala eklemek kyn bolýa. Tehnikanyň ýoklugy barada. Obada köçelemiz oňarylmaýar. Tok hälisinde üpçünçilik ýok, sönüp dur. Tokdan üpçün bolup bilemdik. Gaz şöýlerak bar. Indi şu meseleler bir gozgasalar, ýaşulular maslahatynda şol meselelere garaýsalar. Biz şol meselelere ýylyň ýylyna garaşýas, ýöne şu tamamy çykan ok. Sözümüzün ahirinde bellesek ýaşulular maslahatynyň şu günki, ýagny 9-njy oktýabrda geçen duşugynda bu organy öňküsýäli halk maslahaty diýip atlandyrmak hem teklip edildi.
Öz sevitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar gündeligi gepleşigimizde men Sahra dowam etdirýärin. MTS kompaniýasynyň Türkmenistandaky abonentleriniň aragatnaşyk hyzmatlary kesilenden soň ýurdun ençeme owasy telefon aragatnaşygyndan dolu mahrum boldy. Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki çeşmeleriniň tasdiklamagyna görä, Balkan welaýatynyň Bereket etrabyndan 200 kilometr çemesi uzaklykda ýerleşen Kişik ýa-da Düňçi ýaly owalarynda häzirki wagt hiç ýyly telefon aragatnaşygy işlemeýär. Şu owalarynda ýeketäk çykalgasy telefon aragatnaşygyna bil baglaýany MTS özükli telefon aragatnaşygy beni o ýatyrly innem altyn asyrynda antennalarynyň ýoklugy üçin olar öz telefonlaryny ullanyp bilen oklar eger şonu altyn asyryň hyzmatyndan peýdalanjak bolsalar onu ağından 70-80 kilometr yere özlerinin hususi avtologu bilen gidip ýa-da olmasa motosiklet bilen gidip şo yerden altyn asyryn antennalaryny tutýan ýerinden jan edip bilýärler, berurluk ýüze çykanlar. Dip ýakynda Balkan welaýatyna sapar eden Amanrat Bugaýew gurrun berdi. Ýatladyp geçsek sentýabr aýynyň 28-inden 29-na geçilen gije MTS kompaniýasynyň Türkmenistandaky abonentleriniň aragatnaşyk hyzmatlary kesildi. 29-njy sentýabrda ýerden MTS paýtagy Taşgabatdaky müşterileriniň interneti öçürilse günüň dowamında MTS-iň Türkmenistandaky ähli hyzmatlarynyň kesilendigi ma'lum boldy. Bellep geçsek medeni zonalardan ýagny etrap merkezlerinden 200-300 kilometr çemesi uzaklykda ýerleşen owalary stasionar ýagny döwlet tarapyndan öý telefon liniýalary inni ençeme ýyl bäri çekilmän ýelýär. Şeýlede altyn asır öýjükli aragatnaşyk ulgamynyň antennalary bina edilmänligi sebäpli her birinde onlarça hojalyk ýaşaýan owa ilaty soňky 10 güne çenli diňe MTS kompaniýasynyň telefon aragatnaşyk hyzmatyndan peýdalanyp bilýärdi. MTS-iň ýurtdaky aragatnaşyk hyzmaty kesilen soň telefon aragatnaşygyndan dolu mahrum bolan sewitleriň hatarynda ahal welaýatynyň öňkü bäherden häzirki baharly etrawyna değişli kirpili owasy hem bolup bu owa medeni zonadan 300 kilometr çemesi uzakda ýerleşýär. Bugaýewiň sözlerine görä kirpilide MTS-iň telefon aragatnaşygynyň kesilmegi diňe bu owanyň ýaşaýjylaryna däl, eýse onuň bilen goňşuçylykda ýerleşen Balkan welaýatynyň käbir owalaryna da öz täsirini ýetirdi. Balkan welaýatynyň Kirpili owasynyň goloýunda ýerleşýän owalarynyň bolan adamlarym gelip şol Kirpilläki MTS-iň hyzmatyndan peýdalanýardylar. Meselem Kerdar etrawyna değişli bolan Baraýşam owalaryna hiç ýylly ne altyn asyryň ne MTS-iň antennasy bardy. Şol üçin olar adamdan bir 40-50 çendan 60-70 kilometr ýol söküp şol Kirpilläki MTS-iň antennasynyň tutýan ýerlerine gelip özleriniň habaryny ýurdun beýleki kunjoklarynda ýaşaýan özükli telefon aragatnaşygy bar bolan ýerler bilen gepleşip bilýärdiler. Dip Bugaýew agdalyan owalaryň ýaşaýjylaryna salgylanyp gurrun berdi. Daşoz welaýatynyň Saparmurat Türkmenbaşy etrabyndan ýa-da Könürgön şäherinden 200 kilometr çemesi uzaklykdaky Nalaýyň gyry diýilip atlandyrylýan ýerdäki owalaryň hem telefon aragatnaşygyndan mahrum bolandygyny bu sewitin käbir ýaşaýjylary Azatlyk radiosyna gurrun berdiler. Ýokarda gurrun edilen meseleler dogrusunda Azatlyk radiosu değişli Türkmen häkimetlerinden şol sanda Balkanyň Bereket, Ahalyň Baharly we Daşowdyň Saparmurat Türkmenbaşy etrap häkimliklerine hemde Türkmenistanyň aragatnaşyk ministrligine ýüzlenende haýsydyr bir kommentari almak başartmady. Ýatladyp geçsek 29-njy sentýabrda MTS-iň Moskwadaky baş edarasynyň medpuat wekili Dmitri Solodovnikow Azatlyk radiosyna beren maglumatynda kompaniýanyň Türkmenistandaky aragatnaşyk hyzmatlaryny türkmen tarapynyň ýatyrandygyny ýöne kompaniýanyň öz müşterileriniň aragatnaşyk hyzmatyny dikeltmek boýunça Türkmen Telekom bilen gepleşik alyp barýandygyny ma'lum etdi. 9-njy oktýabrda MTS-iň Aşgabatyň 11-nji mikroraýonundaky merkezi ofisiniň adynyň efirde agdalmalygyny soran käbir jogapkär işgärleri özlerine häzirçenli döwlet derejesinde hiç ýyly görkezmäniň berilmändigini bellep, bu mesele boýunça nämälimligiň dowam edýändigini aýtdylar. Häzirin bolar baran adamy problem pul gazaplaşyp geçenok, göni egerde özi arza ýatsa, ýapyň tüňki işlenok, men siz bilen haraplaşjak diýip onu şol pul berip urapdyrlar şundan ýygyny. Ýöne ol üçin arza ýazmaly.
Diýip Bugaýew MTS-iň Aşgabatdaky işgärlerine salgylanyp gürrüň berdi. Türkmenistanyň häkimetleri MTS-iň ýurtda alyp barýan işine degişli öz planlaryny hinide çenli resmi taýdan mälim etmän gelýärler. Şol bir wagtyň özünde Azatlyk radiosyna bu barada MTS kampaniýasyndan hem häzirlikçe resmi kommentari almak başartmady. Öz sebitinizde bolýan wakalar barada Azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetinizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Dünýädäki iň gymmat we hayal internetiň bardygy aýdylýan Türkmenistanyna çeklendirilmedik internet hyzmatyna ýeňillikli narhnama girdildi. Ýurtdaky ýeketek internet prowayderi Türkmen Telekom'un resmi websaytyna ýerleşdirilen bildirişe görä 256 kilobayt sekund tezlikli çeklendirilmedik internetiň bir aýlyk müşteri tölegi 135 manat bolupdyr. Internetiň bu hyzmaty ozal 190 manata deňdi. Bellimeleri bu hyzmata biriktirilmek isleýän raýatlara gysga wagt berilipdir. Türkmen Telekom'un bildirişinden ma'lum bolýaly, ýeňillikli narhnama diňe şu ýylyň 5-nji oktýabryndan 10-njy oktýabryna çenli eleterli bolar. Türkmen Telekom'un degişli wekiliniň Azatlyk radiosyny aýdyňlaşdyrmagyna görä, ozaldan çeklendirilmedik internetden peýdalanýan ýa-da bu hyzmata biriktirilmek isleýän raýatlar diňe gürrüňe gidýän wagt aralygyna ýeňilleşdirilen narhnama tarifine geçip bilerler. Ýagny 10-njy oktýabra çenli tarifini ütgetmedik ýa-da oňa birikmedik raýatlar mundan soň ozalky narhy aýlyk 190 manat tölerler. Türkmen Telekom'un wekili ýeňilleşdirilen narhnama geçmek üçin wagt araçygynyň girdilmeginiň sebäpleriniň özlerine hem ma'lum däldigini aýdyp goşmaça maglumat berip bilmedi. Gal berse de Azatlyk radiosynyň ýerli çeşmeleri bilen söhbetdeş bolan raýatlar gürrüňe gidýän internet hyzmatynyň 55 manat meşwerinde azaldylanlygyna garamazdan oňa birikmäge maliýet taýdan mümkinçilikleriniň ýokdugyny aýdýarlar. Gaty gymmat 800 manat aýlygym bilen ol interneti çekdirip biljek däl. Üstesine de bir saýt açylsa beýleki açylanok diýip 30 ýaşlarynyň Aşgabatyň ýaşaýjysy Çary aýdýar. Çarynyň hem belleşi ýaly Türkmenistanyň internet hökümetiň bir gözegçiligine saklanýar. Facebook, Twitter, Kontakte ýaly sosial ulgamlaryň we garaşsyz maglumatlary çap edýän şol sanyň Azatlyk radiosynyň websaytlary hem petik bolmagyna galýar. Mundan başga, häkimet daşary ýurt habar serişdeleri bilen hyzmatdaşlyk saklaýanlary, gyrjdan aktivistlerini we öz pikirini aýtmaga gaýrat tapýanlary ýygyrlamagy we olary basyş etmegi dowam etdirýär. Türkmenistan media azatlygy boýunça halkara hasabatlaryny ýyllan-ýyla iň soňky orunlarda ýerleşdirilýär. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow bolsa serhetsiz repertuarlar guramasy tarapyndan internetiň ganym duşmany diýip atlandyryldy. Şol bir wagtda Türkmen resmileri Türkmenistanyň informasiýon internet saytlarynyň petiklenýänligi barada maglumatlary ret edip, diňe pornografiýa maksatly saytlara girişleriň ýapylanlygyny öňe sürýärler. Gepleýär Azatlyk radiosy. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosy türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arazylaryny eşitdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle de Azatlygyň websaýtyna, sosial ulgamlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen telefon arkaly biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň korrupsiýada aýplanýan resmiýetiň nowatdaky tapgyrynyň tutsak edilenligi aýdylýar.
Türkmen televizionyasının maglumatyna göre Senagat Ministerliginiň Türkmen demir önümler kärhanasynyň başlygy Merdan Babayew, onuň ornasary Döwran Allakuliýew, Dokma Senagat Ministerliginiň Ahal Wolayat Birleşiginiň başlygynyň ornasary Allanazar Ýazberdiýew, Daşowuz şäher häkimliginiň ýanynaky Daşowuz hyzmat hujuluk hasaplaşygy kärhanasynyň başlygy Kerimbay Meýatnazarow korrupsiýa we paraxorluk aýplamalarına aýplanyp döwleti ýetiren aýratyn uly meşhurdäki ziýanlary üçin tutuk edilipdir. Şeýlede demir ýoluň Aşgabat bölüminiň stansiýa ýolbaşçysy Tiýaçmurat Guranmuradow, Mar welaýatynyň Murgap etrawynyň medeniýet bölüminiň başlygy Şadurdy Mummaýew, bu bölüminiň işgäri Şahmuhammed Nurmuhammedow, Goçmurat Rejep dagynyň korrupsiýada aýplanyp tutuk edilendigini habar berýär. Emma resmi Aşgabatyň Türkmenistan altyn asyr, Türkmenistan bugun saýtlaryna bu tutuk edilenler barada habar berilmedi. Şeýlede Döwlet Howpsuzlygy Geňeşiniň 3-nji oktýabrda geçirilen mejlisinde ykdysady jenaýatlere garşy görüş baradaky döwlet gullugynyň başlygy Mehmethan Şakywyň 9 aýyň dowamında edilen işler barada hasabat berendigi aýdylanan bolsa, soňky tutuk edilmeler barada bir agyz sözüm aýdylmady. Azatlyk radiosynyň hökümete ýakyn şeşmeleriniň ýapyk binalaryň we Söwüşdün otu boýunça Aşgabatda geçen 5-nji Aziýa oýunlaryndan öň beren maglumatyna görä, polkovnik Şakywyň ýolbaşçylygynyňky döwlet gullugy soňky aýlarda geçirilen barlyklary netijesinde 100den gowrak adamyň, şol sanyny hökümet resmiýetleriniň we ýyl içinde akula diýilen ýeri biznesmenleriň garşysyna korrupsiýa aýplamalaryny taýýarlapdyr. Iqtisadi jenaýatlere garşy görüş boýunça döredilen döwlet gullugynyň özüne tawşyrylan wezipeleri berja etmek üçin giň gerimli barlyk derňi işlerini alyp barýanlygyny başga da bir näçe çeşme tassyk etdi. Ýöne yerli çeşmeleriň biriniň tassyklamagyna görä, Şakywyň edarasynyň korrupsiýada aýplanan adamlaryň sanyny ilki prezidentiň ygtyýaryna berýär we bu hili adamlaryň jenaýat jogapkärçiligine çekilmegi, telewizionyada tow edilmegi we beýlekiler iň ýokary derejede tassyklanmaly. Eger şeýle tassyklanma bolmasa, ilki döwlet gullugynyň işgärleri tarapyndan saklanan, garşysyna jenaýat işi gozulan adamlar barada metbuatda hiç zat aýdylmaýar we soň olar sud edilmän, azatlygy hem goýurylyp bilinýär diýip ýagdaýdan habarly çeşme aýdýar. Türkmenistanda may aýynyň başynda korrupsiýa garşy görüş ýylan edildi. Şondan soň içerki kanun we hukuk goýaryjy resmiýetleriniň döwlet edaralarynyň oňlarçysy korrupsiýada aýplanyp tutuk edildi. Şeýlede bu kampaniýanyň netijesinde baş prokuror Halif wezipesinden boşadyldy. İçeri işler ministri Mulikow käňiş berildi. Baş studiýat Şarif bolsa başga işe geçirildi. Ýöne bu görülýän şäherlere garamazdan Azatlygyň habarçylary bilen gurrundaş bolýan raýatlaryň ýurtda korrupsiýanyň giň ýaýranlygyny, uly derejelere barp ýeten işsizligiň adamlary her türlü galplyklary ýuzurmaga itekleýänligini gurrun berýärler. Türkmenistan halkary derejesinde geçirilýän barlyklarda hemişe iň bir korrumpirlenen ýurtlaryň hataryna getirilýär. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanar. Osmok 420 773 797 383. Gepler Azatlyk radiosu. Eferde habarlar gündeligi bilen men Şaýmerdan Ulumrady kabuldan. Türkmenistanyň hökümet topary Awganystana geldi. Olar Awganystanyň suw we energetika boýunça ministrleriniň ýolbaşçylary bilen gepleşip geçirýär. Ma'lum bolýarly, Türkmenistan Awganystana iberýän öz elektrik tugyny artdyrmagy gözüňde tutýar. Awganystanyň suw we energetika boýunça ministrleriniň ornmasary Basir Eziziniň aýtmagyna görä, günorta günmatar Awganystan arkaly Pakistana da Türkmenistanyň elektrik tugyny geçirmek planlaşdyrylýar. Bu ugrda taraplar bilen Aziýa Ösüş banky hyzmatdaşlyk edýär. Üç ýurdun, ýagny Awganystanyň, Türkmenistanyň we Pakistanyň resmiýetleriniň arasynda Türkmen togyny Pakistana geçirmek boýunça tezlikde duşuş geçirilir. Türkmen resmiýetleri Awganystanda saparda bolýar. Olar Awganystanyň energetika boýunça adarasynyň wekilleri bilen hem duşuşar diýip orunbasar aýtdy.
پروژه ترکمنستان، افغانستان، پاکستان، هرات تا قندهار لین انتقال برق برای ترانزیت انرژی پیش بینی شده. بانک انکشاف آسیایی انجام داده. Türkmen delegasiyasının Awganistana sapary barada Türkmenistanyň Kabuldaky elçixanasynyň maglumat almaga synanşdyk. Emma olar Azatlyk radiosyna maglumat bermekden saklandy. Kasa 1000 atly beýleki bir elektrik geçirjisiniň taslamasam gün tertibinde durýar. Bu proýekti Dünýä Banky hem goldaýar. Kabul Üniversitetining Iqtisadiyat boýunça fakultetiniň mugallimi Ustad Mesudyň aýdýşyça, Awganistan Orta Aziýa ýurtlary bilen Günorta Aziýa ýurtlarynyň arasynda tranzit boýunça bir köprü ýaly ähmiýetlidir. Kırgızistan, Tacikistan hem Türkmenistanyň elektrik energiýasy Awganistan arkaly Günorta Aziýa ýurtlaryna geçirilse, onuň tranzit tüleginden Awganistan gazanç eder diýip Ustad Mesud aýdýar. مدیریت خوب بکنیم میتونیم اهمیت منطقوی خدا و مزیت نسبی منطقوی خدا از لحاظ ترانزیت بسیار قوی بسازیم. Günorta Günmotor Awganistanda da howpsuzlyk şertleri ýaramanlygyna galýar. Bu ýagdaýda iri energetika proýektleriň işini amala aşyrmak kyn düşer diýip synçylar aýdýar. Türkmenistan demirgazyk Awganistanyň 3 vilayatynyň ýaşaýjylarynyň belli bölegini elektrik tok bilen öpçün edip gelýär. Ýöne Paryab vilayatynda jeňçiler elektrik geçirjisiniň desgallaryna ýetgiderli ziýan ýetirýär. İl wahbetli proýektleriň işini amala aşyrmagyň kyndygyny Paryab vilayatynyň vilayat geňeşiniň başlygy deputat Muhammed Tahir Rahmani aýtdy. Awganistanyň Türkmenistan bilen çäkleşen sebeplerinde jeňçileriň hereket edýändigini ol bildirdi. Jeňçileriň öňüni almak üçin hökümet güýçleriniň çäre görmeýändigini deputat öňe sürdi. Türkmenistanda proje bunyody bir amil manfaat bu mawzuny paksozlik kılmasa, bir tamin amniyet kılmasa, bunu projelerin tatbiq kılmagan mümkin. Gepleýär Azatlyk radiosu. Men Aras Perwiş, biz programmamyzy dowam etdirýäris. Birleşen Ştatlar bilen Türkiýe viza hyzmatlaryny iki taraplaryň çäklendirýärler. Muňa sebäp bolan Amerikanyň konsulxanasynyň milleti Türk bolan bir işgäriniň içärlikde aýplanyp İstanbulda tutulandygy. Uzak wagt bäri ýaranlykda bolan iki ýurduň arasyndaky diplomatik çekilişik 8-nji oktýabrda işgär tutulandan az wagt soňra Washingtonyň Ankaradaky elçixanasynyň Türkiýede emigrant bolmadyk viza hyzmatlaryny toktatýandygyny eglan edeninden soňra başlady. Beýannamada soňky wakalaryň ony Türkiýe hökümetiniň Amerikanyň wekilhanalarynyň we işgärleriniň howpsuzlygyny öpçün etmek baradaky borjuny ýerine ýetirişine täzeden baha bermäge mejbur edendigi aýdylýar. Beýannamada şeýle hem emigrantlara degişli bolmadyk viza hyzmatlarynyň toktatylmagynyň destine güýje girýändigi bellenýär. Emigrant vizalary Birleşen Ştatlarda hemişelik ýaşamak isleýän adamlara berilýär. Türkiýe şol gün giýişlik bu göçüme reaksiýa görkezip Birleşen Ştatlardaky diplomatik wekilhanalaryna emigrant bolmadyk viza hyzmatlaryny toktatandygyny bildirdi. Ýöne Türkiýe tarapyndan soňra çykarylan bir beýannamada Birleşen Ştatlaryň raýatlaryna ähli viza hyzmatlarynyň toktatylandygy aýdylsa-da, bu çäräniň näme üçin giýirilendigi barada maglumat berilmeýär. 4-nji oktýabrda Türk mediýasy Amerikanyň İstanbuldaky konsulxanasynyň ýerli işgäriniň bir hazyet tarapyndan ruhani Fethullah Gülen bilen ilişiklikde aýplanyp türme basylandygyny habar berdi. Çekilişik hem şondan soňra turdy. Ankara öten ýyl başa barmadyk döwlet agdalyşygyny gurnan Birleşen Ştatlarda ýaşaýan Gülen diýer. Ankara Gülen'in Türkiýe berilmegini sorap Washingtona basyş etdi. Gülen 2016-njy ýylyň iýul aýynda bolan döwlet agdalyşygy baradaky synanjyk bilen özüniň hiç ýyly ýerteşiginiň ýokdugyny aýdýar. Döwlet tarapyndan dolandyrylýan Anadolu habar gullugynyň aýtmagyna görä tutulan adam Metin Topuz. Oňa içärlikde we Türk hökümetini agdarmaga synanşmakda günä bildirilýär. 5-nji oktýabrda Amerikanyň elçixanasy Topuz'un tutulmagy sebäpli Birleşen Ştatlaryň aşa birahatdygyny aýtdy. Iki NATO ýaranynyň arasyndaky dartynlygyň turmagyna sebäp bolan Gülen'in ykbaly, şeýle hem Amerikan harbalarynyň Siriýada 6 ýyl bäri barýan raýat urşunyna Kürt YPG-niň sewjijlerini goldamagy. Ankara YPG Türkiýede qadagan edilen PKK-nyň şahazy diýer. PKK Türkiýanyň Günerti gündogaryna 30 ýyl bäri bitneçilik urşuny alyp barýar. Türkiýe bilen Birleşen Ştatlaryň özara oňuşmazlygyna sebäp bolan ýene bir zatda 16-njy maýda Washingtonda bolan dawa jenjelde Amerikan prokurorlarynyň prezident Recep Tayyip Erdoğanyň jan penalarynyň 15 agdasyna günä bildirendigi.
Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen habarlar günneligi gepleşigimizi geçirip utarýar. Saatlar kesmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgyda diňläp bilersiňiz.